Mehriban dinleyiciler, bugünkü gepleşigimizi şeýle waka bilen başlaýarys. Bu waka keselhanada bir palatada yatan şartlyk we göri wagtly iki sany syrkow barady. Görüp yatan ýerinden galp bilmeýärdi. Ol şatlykdan, aynadan görýän zatlaryny aýdyp bermelini haýş etdi. Şatlyk her gün bir ap aynanyň oňundan oturardy. Ol güýz ýapraklarynyň şahalardan gaýyp düşüşini, bagda açylyp oturan gülleriň nädikligini, bagda oýnap beren şadyan çağalary, gedelen jedip beren aşyk maňşuklary, hatda jüýjelerin ýzyny tirkäp barýan ene ördügi görýändigini aýdyp berdi. Ýerinden galmany yaramayan görüp, jorasyna gözü gidip, demlik ýok, meda yerimden galp bilmän ýatyryn. Şatlyk bolsa aynadan seretip, lezzet alýar, diýär. Görüp bu arada ýygy-ýygydan pikir edip, ýüregi ahyry soňda şewirli. Bir gün erwet pikirler sebäpli rahatlyk bozulyp, görüp uzak gije uklap bilmedi. Şol wagt ol şatlygyň kynlyk bilen demalýandygyny eşitdi. Ol jorasynyň demalmasynyň kynlaşýandygyny düşündi. Ýöne kömegi çağırmak barada pikir etmedi. Görüplikden ýaňa onuň ýüregi daha şewirlipdi. Bir näçe wagt geçenden soň şatlyk aradan çykdy. Görüp şatlygy nädip äkidişlerini doň ýüreklik bilen symlady. Ol kravadyny episkanyň oňuna goýmaklaryny haýys etdi. Ennäke dastawuraby aynadan seredip özü mäsinlap bilerno diýip ol pikir etdi. Aynadan seretmek üçin bar wüjü bilen ýerinden galdy. Birden onuň ýüzi itgedi. Aynanyň aňarsyna kirpişden örlen haýat bardy. Görüp otursa, şatlyk penjiräniň daşyna çyýgly, heňlän diwary görüp, oňşysyna şatlyk paýlamak üçin hyýalyna gyzatlary bödegine getirip aýdyp berýär ekeni. Ol öz hyýalyna gyzatlary beýan edip, jorafnyň bagtly bolmagyny isläpdir. Şonu görüp, özüniň gaty ýalňysandygyny düşünipdi. Ol öz pikirleri bilen ýüregine gahara we ýigrenje orun berdi. Inne saatlyk ýok. Ol ölli. Diňe şu wagt ähli zady täzeden başlap bolsady diýen azy günäkärlik duýgusy içinde otalýardy. Mehriban dinleyiciler, eger ýüregiňizde dostuňyzyň üstünligine sähençe görüplik duýsaňyz, bu wakany ýada salyň. Şatlygyňyzy öldürmäge görüplige ýol bermäň. Biz adamlaryň arasyndaky aragatnaşyk kynçylyklar barada alady diýäris. Şonuň üçin bugün şu tema barada gurrun ederiz. Bugün gatnaşyklaryň bir tarapy barada gurrun ederiz. Durmuş ýagdaýyňyzy saýlamak, diňe özüňizi ýa-da başgalar söýmek, ulumsy bolmak ýa-da başgalara hyzmat etmek hakda. Bir tarapdan başgalara hyzmat etmek özü üçin peýdal däl ýaly. Hawa, emma adamlara hyzmat etmek bu iň gowy saýlaw. Näme üçin diýip soramaňyz mümkin. Bu barada gysgaçyk sarly ara kesmeden soň gurrun ederiz. Köp çağal maşgalalarda, uly çağalara kiçileri bağışlamagy, oýna başlary, fijileri paýlaşmagy, hatda ejesine hem üns vermek öwretýärler. Uly çağalara elbetde bu yaramayan bolmak hem mümkin. Hawa, sebäbiň hemmemiz özüni söýýän egoist bolup dogulýarys. Hawa, emma ene tamad bede şeýle bolmak öwretýär. Ýöle wagtyň geçmegi bilen kiçilere seretmep, ullar üçin içki silege öwrilýär. Başgalara hyzmat edenmizde ýüregimiz söýmek we olara hyzmat etmek öwrenýär. Söýdiğinin garşydaşy egoistlikdir. Egoist diňe özüni söýýär. Şeýle mysal getirelim. Uly şäherlerde adamlar nowaty durmar bolýarlar. Dukanlarda, hassahanalarda we şoňa meňdeş ýerlerde. Uzak bartlap nowaty durmak ýüregiňize düşýär. Esasanam howluk ýanmakdyňyz. Biz hemişe nirede bir ýere howlugýarys, şeýle dälmi? Hawa, adamlar nowaty duran wagtyny başgaça hereket etýärler. Käbirler çydap, ahyrına çen araşýarlar. Käbirler zeýrenýärler we gaharlanýarlar. Beýlekiler bolsa, adamlar nowatdan aýyrmagy synaşýarlar. Olar üçin nowatda durmak
Yöne manisiz pişe, samsıklık, yöne loğuta durman, ömün geçmeğin başka yollar da var. Näme üçin biz özümüzi şeýle barýarys? Adam tebigat boýunça biz öz-özümizi beýliklerden has gowy hasaplaýarys. Bu öz-özümizden keşbimiz, ýagny egoistligimizden keşbi. Bu bilen bilen her etapda bolup geçer. Masal üçin, siz gerçekliýi ýa-da özüne çekici gyz, onsaňsyz, onuň demeýanym hem gowy diýersiňiz. Siz özüňizi başgalardan has gerçekli we odan ni pikir etýärsiňiz. Meselen siz gaty zekinli adamsyňyz we başaranyňyzy beýliklerden ýokary goýýansyňyz. Mümkin sizin pul ýagdaýyňyz beýliklerden gowudyr. Bu sizi beýliklerden has ýokarda goýýandyr. Hawa, hatta häzirki zaman ideologiýalary hem biziň beýliklerden gowdumyzy ananmaga mejbur etýär. Hudaý bu barada näme diýär? Hudaý yaradyjy, ony hukman jogap bardyr. Hawa ören dogry jogap, ol size adaldyr we dogryçuldyr. Eger Hudaýyň jogabyny bilesiňiz gelýän bolsa, onna gelin. Mukaddes kitabyň bu barada näme diýänini bilelikde dinläli. Eyyub 34-nji bab 19-njy aýatda şeýle ýazylan. Han beglerden ýüz görmeýär, baý garypdan ýokary tutmaýar. Çünki hemmeler onuň eliniň yaradanydyr. Muny eşitip siz näme duýduňyz? Hudaýyň hemme adamy din görýänligi sizi begenlerýärmi? Adamlaryň hemmesini Hudaý yaratdy. Ol biziň hemmemizi diň söýýär. Bu biziň üçin görelli. Hudaýyň adamlara bolan garaşy, başgalary dogry garamagyň iň ýokary derejesidir. Biz bu derece we kämillige ýetip bilmesek-de, ters tarapa däl, dogry tarapa gitmeli. Eger biz mukaddes ýazgylary göz aýlasak, Hudaýyň birek-birege hyzmat etmegimizi isleýändigini göreriz. Hudaýyň ogly Isa Mesih bize ajaýyp görelli görkezdi. Mesihiň haçy çüýlenmel wagty golaýlanyna, ol şägertler bilen agşamlap naharyn edinmek üçin öýe geldi. Bu waka asy Palestinada bolup geçdi. Bu ýerdäki adamlaryň hemmesi sandal, ýagny çarak giýýärdiler. Uzap ýoldan ýörep gelen adamyň aýaklaryny gözegine getirip görüň. Şonuň üçin hyzmatkar hojaýynyň aýaklaryny ýuwup, süpürüp uğratmalydy. Bu hyzmatkara on çokly yaramasa-da, olarda däp şeýledi. Hawa, Isanyň şägertleri öýe girenlerini aýaklarynyň ýuwulmagyna garaşdylar. Emma soňky bolan wakany görüp, olar haýran galdylar. Isa olaryň aýaklaryny ýuwup bolandan soň donuny giydi-de, ýene saçak başyna geçip oturdy we olara şeýle diýdi. Siz meniň nämedenme düşünýärsiňizmi? Siz maňa mugollim, aga diýip dogry aýdýarsyňyz. Sebäbi men şolduryn. Eger men siziň agaňyz we mugollimuňyz bolubam, aýagyňyzy ýuwan bolsam, onda siz de biri-biriňiziň aýagyňyzy ýuwmalsyňyz. Meniň size edenmi, siz hem biri-biriňize edersiňiz diýip men size görelli görkezdim. Men size dogrusyny aýdýaryn. Kul hojaýyndan beýik däller. Habarçy da özüne ýiberenden beýik däller. Eger bu zatlary düşünip olary berjaý etseňiz, bagtly bolarsyňyz. Yohana 13-nji bab 12-nji 17-nji aýatlar. İsa nebeden bir legen alyp, başgalaryň aýaklaryny ýuwmalanmagy görkezmeýär. Ýok, İsa bize başgalara kömek etmek üçin haýsydyr bir hyzmaty ähkermedlik etmeli dälligimizi görkezýär. Haçanna biz men hajatxana ýuwjak däl, men gapçanaklary ýuwjak däl, goý başga bir ýuwsun diýenmezde özümizi has ýokary hasaplap, pis iş etmekden utanýanymyzy görkezýäris. Goýany mençe ýok adam etsin diýäris. Emma mukaddes ýazgylarda Hudaýyň öňünde hemmemiziň deňdiňimizi okaýarys. Jemgyýetimizi ejivleriň bu işlere hyzmat etmegi adatydyr. Araňyzda beýik saýylýan hemmeňize hyzmatkar bolsun. Kim özüni ýokary tutsa, peseldiler. Kim özüni pes tutsa, beýgeldiler. Vay halyňyza, Tewrat mugallimleri we fariseýler. Ey ikiyüzliler! Siz göğün şalygyna girmäge adamlaryň öňüni baglaýarsyňyz. Oňa ne özüňiz girýärsiňiz, ne de girjeklere ýol berýärsiňiz. Vay halyňyza!
Tevrat mugallimleri ve fariseyler. Ey iki yüzlüler! Siz yekece adamı öz dininize saljak bolup, denizlere düzlere aylanyarsınız. Dininize salanыңızdan soň bolsa, onu özüňizden hem iki söküp dowdahyň jagasyna sedebar etýärsiňiz. Vay halyňyza, ey kör ýolbaşçylar! Siz kim ibadatxanadan andişdi, bu kişda saýlýar. Emma kim ibadatxananyň altından andişdi, ol öz antyny berjay etmäli borçludyr diýärsiňiz. Ey nadan körler! Haysysy uly? Altynmy ýa-da altynymy koddes etýän ibadatxana? Matta 23-nji bab 11-nji 12-nji aýatlar. İsa Mesih biziň beýlekler bilen gatnaşygymyz üçin görellidir. Kinder biriniň kömegimize mätäsdigini görsek, ol adama kömek etmelidir. Elbetde, söýýänleriňize hyzmat etmek has ýakymly. Emma özüňize biperway garaýan adama üns beriň. Şeýlelik bilen adamyň ýüregini ýumşatyp, özüňize uly saatlyk aljakdygyňyza göz ýetirip bilersiňiz. Şeýdebem siz Hudaýa şöhratlarsınız.